Sen o yerde, ben bu yerde, ben bu yerde kalım derde. Seni benden almasınlar, koymasınlar perde perde. Goý täze ýyllar hiç raşyklaryň arasynda perde bolmasyn. Her bir türkmen maşalası diňe owadanlyga münasip. Biz sizin maşalaňyzda gyzgynjak mähir, söýgü we agdyrlar arzuwedy. Maksatlaryňyz murat tapsyn mehriban doganlar. Arzularyňy ýetmeň ýekeje ýol bar. Onuň üçin esas etmeli zadyňyz ýüregiňizi söýgüden dolduryň. Hatta şeýle bir dogallaryň welin, o ýerde başga duýgulara ýerem galmasyn. Biz bolsa täze ýylda ýene de sizi täze aýdym bir klipler bilen beýendirip durarsyňyz. Edid ýurdumyzda, Mehriban watanymyzda el müdama toýlarymyz toýlarsyn. täze ýyl mutlu bolsun.